Martymyl prawy. Uçkylly. Abdullah gitti diýip umyd edipdim. Bezergenler gelip ondan uçkylly, mejnun bolup dağdan dağa gedipdim. Galat dolly, gamly köňlüm öçkylly. Gamdan dolup gally, boşan başlarım. Göz yumanly, çatyllylar gaşlarım, Gurhan okap geden deňe duşlarım, mal isteyip çete varıp seç kılly. Elip kaddım bolup bardy, neyley nun, kepenler lavasım, iştegimdir hun, kaysy anyk gelin, eyle de mejnun, iýlen günden onu aýra saç kılly. Otly lavas pelek maňa geýdirip, yaksam diýdi, gül ýüzemi soýdurup, bina kıllym, golla barym köýdürüp, şeytan demin urdy, sewdam puç boldy. Kapat içre galmış, kuşlar garaşyp, dura bilmez atlar böküp, dızaşyp, aşkyň köçesine düşdüm adaşyp, yasawullar gelip, göwnüm paç kılly. Matymly, munna gelen görüşüp, öttüler duşumdan, atın sürüşüp, deňim duşum Medinäge ýerişip, ýeke gallym, sırdaşlarım haç kılly.